Bir wagtlar bir uruş bolýar, şeytanyň uruna edilýär. Bir olakon pişamyn düşe bir adam öläýär. O bir tarafy döwlet tutýar, idam sadyr edýär. Şu wagt katylyň tarafy, ulemalary, işarlary, muhterem adamlary üýşürip bir tewella iberýär şoň üstüne. Barın tewella edin diýip. Odan biziň milletimizde, biziň ferhengimizde he wara pes yerimiz var jemaatlar. Şunu ulemalar baran wagtynda ulemalaryň ewinden ihanet etme. Siz nira gelýäňiz? Siz näme yüzüňize gelýäňiz? Ay falan diýip ahullara ihanet edip, siz bileme zulmeden adamın tarafını tutup gelýäňiz. Eýle beýle ihanet edip, oňalyny tewellaçy bolan adamlaryň tewelladyny almaýanlyklar ki hiç tewelladan şul baran adamlara ulakon ihanet edip, oňalyň şokly heleyni akmak adamlary olaň ewinden çykaryp da leş kepler aýtdyrylýany ferheng beter etek. Alamymyz, malumatymyz beter etek. İmanymyz beter etek bolýar. Näme diýip de tewella geleni howmaly? Näme diýip oňa gaharlanmaly? Näme diýip de tewella geleni düşman tutmaly? Hop bermedin da. Hop ahunagalar gelip sizin welifäňiz ýöne men bir adyma haşit etmeň zort meni oňarjak diýýärdiňiz. Bolýa Allahu akbersin diýip ýene ulamaly size dua edip gaýtsak. Olana bağışlamaly. Hudaýyň diýeni etmeli. Huzul afwu diýe Kur'an. Afwu tutun diýe. Afwu diýenleriň özü müjrime afwu bolmaly. Nahakdan bir iş eden adam afwu bolmaly. Wagtyky oň öldürmege hak bolsa, oň öldürmegin mesela şeriat cevaz berýän bolsa, ona afwu gerekdir. Size haşit gerekdir. Bes şu hatda ihanet etmeňiz dogurdy. Hudaýyna hassam, ol katyl maktul katyl bolsa, ýene şu ulamalar şundan çürte wallaçy gitjekler. Onun üçin ulamalar tahqir gözi bilen gözläp, ona ihanet edip, cesaret edip ulamalara telekerat aýdan adamlar dinden çykar hewara. Şu zatlary tezekkür berin, şu zatlary düşünüp berin. Ondan soňra da şeýle düşünmeli, vel maktul meyyitun bi eceli. Bizim usul akaidimizde şidat yazgılı. Bir adamynyň şuna etiqady bolmasa, musulmançylygy bolmaýar. Bir adamyny tüfeňläp öldürasa, şol adam ajaliyeti ölli. Aňyrsynda bir 30 ýyl ömür wady ýaşajak, şol ömrüni goýdy, şu adam tüfeňletde öldürat diýip etiqady bolsa, ol adamynyň imany aqidaty dogry adamda. Ol ömrüni tökedip öldürdi. Tüfeňde bir sebep, tesadüfde bir sebep, sektede bir sebep, her gora warraly her aýdyp bir sebebi. Aňyrda ýaşamal ýaşy ýokşaň. Ömrüni tökedip öldürdi. Bunda şeriat oňa kysas buyurýar, şeriat oňa intigam buyurýar. Şol sebepne mutawassil boldy. Şoňa sebep bolanlar sebepli ol. Onuň üçin Hudaý şey diýip doka, Hudaýyň aýdan netjek bolmaly. Düşüpdir da bir pişamat. Bir azaliyetiniň o bir adama karamat bolupdyr. Inni bağışlak goýberseň bir erki adamlyk, merdanalyk, olakon gaýratlyk. Bağışandalyk Hudaýyň syfaty, bir gaýratlyk däl. Onu bir gaýratlyk hatap edýän adam şeytanyň nefsiniň hilesine ağlanyp bir gaýratlyk hatap edýär.